Salam eziz watandaşlar, salam gelin-gyzlar. Hoş geldiňiz biziň şu günki gepleşigimize. Biz ynha ilki bilen siz salamlaşsaňyz gepleşigimize başlasak. Hoş bulduk. Jemal hanım. Salam. Salam Hoş geldiňiz. ýurtdaşlar. Abla salam. Hoş geldiňiz Baharjan size. Hoş geldiňiz. Ynha bu gün gelin-gyzlar bu günki temamyzyň esasy soraglarymyz bar. Birnäçe temamyzda bu gün Türkmenistanda iýmit ýetmezçiligi barada birazajyk giňişleýin gürrüň edip geçmek isleýäs. Ynha Türkmenistanda şu günler ýurduň içinden gelen habarlara görä pagta çigit ýagy ýetmezçilik edýärmiş. Şo zatlar hakda, döwlet magazinleri hakda, näme üçin Türkmenistanda döwlet magazinleri bar? Hususy eýeçilige geçilme geçilmedi diýsek, ýalňyş bolmaz. Şo şo sebäplem hususy hususy bir önüm öndürýän ýa-da bir hususy magazin iýmitleri bol-bol halkymyza ýetirýän bir döwlet magazinleri şu günlerem häli-häzire çenlem halkymyza hyzmat edip, ýagny bir möhleti geçen önümleri halkymyza hödürläp gelýär. Şu hakda birazajyk giňişleýin durup geçeli diýdik. Ilki bilen sözi gyzlar haýsyňyz eliňizi galdyrsaňyz size bereli. Leýla hanym size söz bereli onda. Men alaýyn. Döwlet magazinleri barada, halkymyzyň iýmit ýetmezçiligi barada birazajyk giňişleýin durup geçseňiz, öz pikiriňizi aýtsaňyz. Aýjahan men alaýyn sözi. Ýa Leýla hanym sen aljakmy? Alyň, alyň. Leýla hanym elini galdyrypdy-da. Bor, tapawudy ýok haýsyňyz gürleseňizem. Leýla hanym sen gürle Baş o zaman. üstüne. Men garaşaýyn. Hä, bor Leýla hanym gürlesin Ýagşy onda. boluň, sag boluň. Äý, Aýjahan abla dogry belläp geçdiňiz bizäniň ýurtumyzda döwlet magazini bar, lekin döwletni özi ýok. Hawa. U magazinlerdedem srok ötüp ýatgan zatlamydy, geçmin kagan zatlamydy, ýaňy Aşgabatda geçmin kagan ýaňy magazinlerinde, ýagny döwlet magazini degen ýerlerinde geçmin kagan zatlaryny äkgelediler Daşoguzda, ýenem welaýatlarda anşundin kolhoz ýerlerinde şundi ýerlere dagydyp çykadylar. Hawa, towuk budy, şoň ýaly zatlar diýsene. Towuk eti, ýene mal eti barmydy, gör no eti olar, ony belli emes. Bir özlerine belli. Osun ýagy Zatlaryny indi et petni togtatyp duryk ýaňy çagala ýydogun koriçkamy moriçkamy ýenem bir zatla wafli peçinämidi ony şundy zatlara garasaňyz çagala görmedi adamla halkymyz görmedi ony srokyny srokyny görmeýin aladyla Osunam ana şunda hasta nälik tiz gelip çykadydan otrawleniýa bolady çagala. Osun indi bu ýaglarymyzy ýaglarymyzy aýtsak pagta özlerimizde çykyp durupdy. Lekin ýag ýetişmedi. Ýaglarymyz ýok. Ýaglarymyzy salýarkäm eken diýsene alsaň. Hazır, hazyrky zamanda salýarka diý. Düşünmedim. Arassa däl diýsene şon ýaly. Ýok arassa emes ýagy sabunyny ýagşy edip almagalla sabunyny-da içinden ýagyny içinden osun köpürip wajlap duraberedi u ana şundiň u mundan beter adamny otrawleniýa etedi köp adamlar ýagşy edip küýdürmidi küýdürmegenden sebäpli keselçilik tiz gelip çykady. Otrawleniýa bolasan. Äý, aşgazandan kesel tapyp an şundy keselhanalaram. Şundyçy näläni näsinden ýüzünden dolup ýatypdy. Otrawleniýaçylyk halkymyzda wobşem ýa özlerine nätip garamymyla ýa bilmeýmen arzan dep alamyla ýa ýokçulykdan alamyla ana şuny indi şu halkymyz bir Şularyna karap dykgat edip alsala-da, etlerini görseň, etleri ýene daň şundy jan faryşlaryny görseňiz ana ýakynda hsms haberlerimizde çykdy Aşgabatdan bir adam şuny görsetip ýüberdi. Halkymyz gözde açylyp başlady indi. Bu etini janyny görseňiz içinde içek barmy, başga zat barmy, bela beterle bar. Bütün iýip bolgusyz ýagdaýda diýdi ana. Sasyk. Kokuly. Kany halkymyz nöçün şundy zatlarny iýdi? Ne sebäpden bizeni halkymyz şuňamy laýyk? Nöçün bizeni döwletimiz şuňa garamydy? Kany döwlet degen zat? Döwlet degen magazin bar lekin döwletni özi nirde? Kany döwlet? Döwlet ýok bu ýerde. Magazinede bolmaly emas. A bu ýagşy bar eken magazinleri. Şuňa bir sypatly zat äkelip satsalar bolmymy? Halkymyzy düşüngen adam, düşüngen döwlet idilli zat satmymy? Bizeni halkymyzy düşünmidi bu döwlet degen. Basyp alyjy bu döwlet degen zatymyz. Basyp alyp degen. Hawa. Ne bilen halkymyzy seýlegeni bilen saýlaw bilen gegeni ýok bu döwlet degen zatymyz. Bizere mundy içi döwlet gerekmidi. Bun döwletni değiştirmeli dip zakasyndan. Bizere gerekmidi bize kabul etimiz bu adamny indi. Halkymyz ýok bolup barýatyr bu otrawleniýadanam ýenedan bu ýokçulykdan çykyp getip batyrlar ýurtny byrakyp getip batyrlar. Köp şunday adamlarymyz. Ýakynda bizeni äpkemiň agtygy bu ýaka gaýtadygym boldy. Ýakynda gitdi dan pasportyny düzetdirip geledigim boldy. Olsun ýaňy ýerde durgan emigrasiýanyň adamlarymy seni pasport neň kimlikiň dört güni bar eken dolmakyna. Seni ötmeke rugsatyň ýok, rugsat berilmez saňa dep alyp galypdylar. Biletini Koluna ýyrtyp beripdiler. Kany birde döwlet, kany birde kanun. Şo Leýla hanym şo iýmäge iýmit ýoklugyndan şolar ýurt daşyna gidip başlady halk. Şoň üçin ana iýer ýaly däl. O pagta çigit ýagyny bir wagtlar neme o gara ýagny bir dury däl ýa arassa däl, arassalanan, filtrden geçirilmedik halk pahyr şonda-da şoňa zar. Onsoň sagdyn adamam olary iýse hassa bolar, elbetde. Ondan soň millet ýurt daşyna gaçmaga mejbur bolýar. Hawa, şuny aýtjakadym-da, aýtamanko, solýarka diýin däp. Solýarka diýin degenden soň bäkinde nos galdy. Solýarka diýin ýa ak ýaglarymyz. Lekin bizerde çykyp durgan çigitlerimiz, şulany ýagşy etip filtrläp, ýagşy etip satyp boladyk ahyry halkymyza. Hany döwlet degen zat? Döwlet magazini bally üçin, nä üçin şuny tazalap beredi ony döwlet ýok. Şuny tazalap berseler ýeter. Halkymyz bir kesel bolmay oturjak şuny tazalap ýegende. Ýok bizeni ýurtumyz gutardy desek hem bolady. Halkymyz şuny üçin hem kaçmak zorunda galyp durupdy. Ýagşy Baharjana sowal söz beriň indi. Şurda durayım men. Sag boluň. Bor sag bol Leýla hanym bor. Şu ynha sen aýtdyň da ana şu Türkmenistanda bir witaminli iýmitler bol bolan ýagdaýynda onda adamlar biraz ýurt daşyna-da gitmez gitmezdiler ýagny. Şony aýtjak bolduň-da sen. Şu bir ynsan garşyňdaky bir ynsanyň ajysyny duýup bilýän bolsa, onda şol ynsandyr diýip bir akyldaryň aýdan sözi bar-da. Näme üçin onda Türkmenistanda şu jenaýatkär topar ýagny Bir topar ýurt başynda oturan adamlar özleri gowy-gowy witaminli zatlary iýip-içip, Başga halkymyzyň, ýagny başga milletimiziň hemmesiniň beýle aç, bir witaminsiz ine şu pagta çigit ýagyna zar edipdirler. Onda diýmek ynsançylygyň ýoklugy diýip düşünýäs biz. Indi şu ýerde Jemal Jemaldanam bir pikirlerini diňläli. Salam Salam ýurtdaşlar, salam kärdeşler hemmäňize. Salam, salam. Ine şu Türkmenistanda paýok magazin näme üçin bar? Paýok berilýär diýýär-de. Başga ýerlerde barmy şu Türkiýede paýok diýip eşitdikmi? Ýa-da döwlet magazini barmy? Men şu Türkmenistanda bar. 11 ýyl boldy men gelenime şu ýere. Şu ondan öňem e, Haramgulyňam e, wagty wagtynda men o ýer Türkmenistandadym, ondan soň o Türkmenbaşy diýdiler, e, türkmeniň duşmany. Niýazyň wagtynda da men bir gezek magazinden gidip tereýag alyp iýip gören däldirin ýa-da çagalarym. Iň diýmeseň şo Sabah diýip bir ýag bolýardy o wagtda Sabahmydy bilmeýän a şo Margarin. Margarin. Şo ýagy alyp saçagymyzda goýubilsek ullakan bir o gün bir baýlyk ýaşaýardyk. Ýag barda ýag bar bolşuýardyk-da begenýärdik. Bizi şu şu derejä nädip getirdi? Paýok magazine paýok diýip aýdan aýa garaşar ýaly nähili edip etdi? Bize iş ýok, eliňde puluň ýok. Indi neme aýlyk azjyk aýlyk bilen işlenýär, diňe paýoga ýetýär ol aýlyk. Ýa halk diňe şu gazan garny doýurjagyny şony düşünsin. Döwlet nirä gidip, ýurdumyz nirä gidip barýar, näme üçin biz garyp, o zatlary düşünmesin, soňam otursyn, otursyn, zarçylygy çeksin, çagalaryny taşlap ýurt daşyna gitsin, o ýerde işlesin. Gezsin, garaşy maňa azar bermesinler, nädip gününi görse şeýdip gününi görsün diýen bir düşünje olarda şeýle bir akyl bar-da. Ine şeýdip halky ýere urup-urup Ine biz garaşsyzlyk aldyk diýip begendik-de, aý hemme zadymyz özümiziňki bolýar, garaşsyzlyk aldyk diýip begendik. O zamanlar e, bizde ine Daşoguz tarapda ak ýag diýilýär. Maňa bir zat mi? O sesiň gelip dur, gelip dur. Daşoguz tarapda ak ýag diýilýändir, ine Mary neme taraplarda zawut ýag diýendirler. Şu zawut ýag aldyk öýe. Magazinlerde ýok o zawut ýag ýok magazinlerde. Magazinçilerem neme diýip öz tanşyna beýle götere götere satýarlar. Halka paýok diýen zat ýok. Halkam bazardan almaga mejbur bolýar. Bazardan ýag aldyk biz. Ondan soň öýe getirdik. Nahar bişirýäs, çorba edip gördük, palaw edip gördük. Üýtgedip görýäs-de, bu naharda nähili bolar? Gaýnaýa gaýnaýa ýüzi köp diýýän, köp çykaýa ýüzi. E, nahary iýen wagtyň bar, şu sabynyň ysy çykýar, sabynyň tagamy bar, agzyňa ajy diýýär. Bulam bara näme üçin beýle bolýaka? Aý, ejem maňa neme diýdi, gaharlanýardy-da, sen gazan tabagy sabyn bilenmi ýuwýaň ýa-da çalamy ýuwýaň? Aýryl diýdi, men özüm edip göreýin şuny, özi edi, ýene-de şo durum üýtgänok. Soň-soň muny birisi ýag ýag çykarýanyň ýanynda işleýän birisi aýtdy, bu diýdi, hojalyk ýagy diýdi, öýde çykarýarlar, muny diýdi, sabynyny almaga diýdi, Dermany bolýa şo goşulmaly diýdi. Şony şo derman ýok bolansoň diýdi sabynyny aýryp bilmeýärler şoň üçinem sabynly bolýa diýip şo wagtynda bildik. Biziň hiç oňa akylymyz ýeten-a. Şeýdip halk osa şo sabyny sen göz öňüňe getirip gör nahar iýeň içine sabyn taşlap iýseň nähili bolar. Biziň Türkmenistanyň halky haýsy millet bolsa bolasyn özbegi bolmasyn neme türkmeni ýok hemmesem gaty çydamly gaýratly halk. Ölmän çydap otyrys-da, biz şu ýaşa gelipdir şo zatlary diýip. Hany biz dördünji ýerde durýan neme bir ýurduň halky ine şu derejede ýaşap otyr. Et satyldy, Nyýazowyň wagtynda-da et satyldy, et satylan wagtynda eşegiň eti çykdy. Aý diýdi, o sanstansiýa getirdiler, ony eýden boldular, muny beýden boldular. Hiç hili gep gürrüňi ýok. Ondan soň öýde haýwan saklap başladyk. Goýun saklap zat edip başladyk. Ýa bazardan alanyň bir gezek alanymyz eşegiň eti eti çykdy. Bilemzok ony. Bu et diýdik gaýnaýa gaýnaýa bişmeýär. Pyçagy urup görýäňmi? Hiç ýumşar, hiç bolmasa garry malyň eti bolsa-da ýumşar. Ýok ol tap daş ýaly pyçak girmeýär. Ondan soň goňşymyz geldi. Aý diýdi eşegiň eti bar eken bazarda diýdi. Et aljak diýip gitsem eşegiň etini goşupdyrlar diýdi magazin. Onsoň, hä, şo paýok berende, şonda eşegiň eti bar eken şoň içinde. Onsoň eşegiň etini paýlapdyr, indi biz eşegiň etinem iýip başladykmy? Ondan soň ejem aýtdy, o eşegiň eti nähili bolýar o diýdi. Onda şu iki, iki eti deňeşdirip görýär şo-da, oňkam özem gaýnadygysa eşegiň eti gögüş bolýan eken-de. Gap-gara et, ýöne gögüş neme diýen ekeni. Ine, ine bu halkyň ýagdaýy beýle. Halkam şuny Türkmenistanyň halky eşitsin bu zatlary. Biz näme üçin garyp? Näme üçin biz ýurt daşyna çykýas? Öý neme öýümizi ilimizi taşlap näme üçin çykýas? Bu ýerde biz gezmäge geldikmi ýa keýp etmäge geldikmi? Mejbury özümizçe ýok bir Nemäniň aýalyň bolsun, erkegiň bolsun minnetini çekýäs biz işlejek diýip. Güni bilen dyň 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 beýniňe gurt düşen ýaly. Ne Türkmenistana ýakynda bir aýal barypdyr. Türkiýä gitjek diýmäň, Türkiýä gitjek diýmäň diýemişinde. Näme boldy? Daşyndan diňe kinolarda görüp Türkiýe gowudyr diýemişin. Şeýle bir türkmeniň duşmany Türkiýe diýip şeý diýipdir. Munuň yňňyrdysy, pul gazanjak diýip saglygyňy berýäň. Özem häzir kesel diýýär. Şol aýal keselläp barypdyr-da. Ine biz bu bu ýagdaýa geldik. Häzirlikçe şundan Hemmesem şu iýmit ýetmezçiligi diýsene, Jemo. Dogry dälmi? Şu bir çagalaryňy iýmit bilen iýdirjek, şolary bir gowy zatjagaz iýdirjek diýip, witaminli zatlar iýdirjek diýip sen ýurt daşynda gezip ýörsüň da onda. Şony aýtjak bolýaň sen. Hawa, şony aýtjak. Men margarin iň baýlyk şu margarin orta gelse, şu sabah diýen ýag gelse, şo gün biz baýdyk. Şony iýenimize begen men çagalaryma bir tere ýag alyp iýdirip görmedim. Güýjüm ýetmeýär sebäbi işde-işde olara haýyr ýetirip bilemok men. O pagta gidýäň, günüňe ýüz manatdan berilýär diýip, a begene-begene, oňam üsti uly uruşdyr pagta gitjek bolup. Ýöne oturyp oýlanyp gör şo pagtada, pagta ýygjak diýip ýyrtan eşigiňe ýetýärmi şo jemlände? Aýlygyň, alan puluň ýetýärmi şoňa? Ýetenak. Hawa. Çagakak hepimiz, hemmämizem şony etdik-da, Jemal. Hemmämizem şu pagta ýygyp ulaldyk. Hawa, Geldi, Geldi Karisowyň diýe, näçe sany Geldi Karisowlar bar Türkmenistanda diýildi-de, jaýyny elinden alanda. Hawa. Bir aýalyň salyp, jaýy salyp, indi içine girmeli diýen wagtynda jaýyny ýykypdyrlar, gelip ýanynda oturyp gürrüň berip aglady. Gargyýa-da, sen gargyş bilen bir zat bolýamy ýa gargyljak bolsa şu wagta çenli Gurbangulyny 40 gezek öldürerdi. Harama gargyş ýok diýenler-de, o gaýta gün-günden gül ýalak bolup açylýar, sakaw maňka. Neme paýok, neme gelýär, şeýlere un gelýärdi. Skladlara un gelýär-de, ammarlara. Çörek ýapyp bolmaýar, akyp ýatyr. Men şonuň nemesinde işledim-de, sehde işledim. Tamdyrda çörek ýapdym, meşalkasy nemesi bardy, gyzlar işleýärdi ýanymda. Akyp ýatyr. Ol çişmeýärem o hamyr. Neme diýip, akýan un çişmeýän ekenim. Sen näçe gezek neme ediber oňa, drož guý, çişirýän nemesinden guý. O hiç çişmeýän eken. Onsoň Bolupdyr diýdim, muny aýyr, paýok magazine geçireris diýip şeý diýdiler. Aldylar, paýok magazine geçirdiler. Ine, halka berilýän un beýle. Akýan uny ine meniň meniň ýaly adam paýok aldy-da şondan bir 10 kilo al, 5 kilo al aldy-da. Näme edip ullanyp biljek? O sakgyç ýaly. Heme akyp ýatyr. Eliňe ýapyşýar. Gaty utanç beriji. Duhowka, Utanç beriji. Duhowka gördük. O bara tark edip çykýar. Nemeden, ýer ýaly dälde. Ine biziň Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle. Biz mejbury çykdyk daşary, e, siz diýe daşary diýe zor bilenmi çykardylar diýe. Sen zor bilen çykarmak gerek däl, özüň çykýaň. Sen çagalaryňy bakjaksyň, iýdirjeksiň, geýdirjeksiň. Türkmenistanyň içinde hany iş barmy? Ine biziň gelen ýagdaýymyz şeýle. Bu-da näme, näme sebäp? Biziň özümiziň sessiz oturanymyz üçin. Hawa. Şo wagt näme? Indi. Soramadyk. Sorasaňam ýöne saňa jogap ýok. Sen beter akyllymyň? Meň oglan doganym şeý bir polisiýa bilen gygyryşdy işiň üstünde. Onsoň şonda sen iş tap, iş ýokma işlejek bolsaň diýip. Aşa Aşgabatdan neme bolup geldi? Öz paýtagtymyzdan deport bolup geldi-de. Deport edilýär biziň Türkmenistanda. O welaýatdan o welaýata git, welaýata geçjek bolsaňam sen ne ýabanjy. Ondan şonda näme näme diýip gitdiň Aşgabada näme näme bolan o polisiýada şeýdip gepläpdiň ony aý işlejek bolsaňyz iş ýokmaý diýip o aýalyň elini daňyp näme üçin ogurlyk etdiň diýip gygyryp duran polisiýa bar şony ýaly-da şeýdip nemeden oglan doganym aýtdyr sen maňa iş tapyp berseňe diýipdir. Sen iş tapyp ber maňa diýipdir, men işlejek diýipdir, şeý diýipdir-de. Aý, o ýerden bahana tapdy, bu ýerden bahana tapdy, polisiýa garaz özüni nemetdi-de, ýok maňa iş tapyp ber diýip şeýdýär. Näme diýjek bolýaň-eý sen maňa? Näme diýjek bolýaň-eý men saňa? Çygylyp, polisiýalaryň hereketi budur. Azanam okunyp dur-da, men neme edeýin, Aýjahan hanym saňa bereýin söz gezegi iň gowusy. Bor bor. Sag bol Jemal. Beren gürrüňleriň üçin. Ynha, şu siziň aýtjak bolan ýaňky siziň indi halka ýetirjek bolan nemäňiz, içiňizdäki pikiriňiz şu ýurtda esasy iýmitiň ýetmezçiligi. Bu-da esas mesele-de hususy eýeçilige geçme geçmediginiň sebäpleri bolup durýar şu ýerden-ä. Sapar aga näçe gezek aşagyny çyzyp-çyzyp aýtdy-da, ykdysady reforma geçmeli, şo 1990, 90, 91-nji ýyllardan başlap hereket edip başlapdyrlar. Şo dört ýyl şoň ykdysady reformany ornaşdyrmak üçin kän işler edipdirler-de. Eger şo zatlar edilen bolsa, hususy eýeçilige geçilen bolsa, beýdip halkymyz aç, iýmit, iýmit ýetmezçiligem bolmazdy. Ýagny hususy eýeçilik bolanda hemme zat awtomatik bir görnüşde hemme ulgamlarda, hemme sektorda işler öz öz nemesi bilen gitmeli diýýär-de, akyp. Ýagny iş ýerlerem açylmaly, halkymyza iýmitem bolmaly. Bu zatlary bir bir sagadyň içinde ýa bir 30 minudyň içinde düşündirmek gaty kyn. Sapar aga ine aşagyny çyzyp-çyzyp aýdyp otyr. Şu zatlara geçilen bolsa biz biziň halkymyz beýdip salýarka ýaly bir erbet bir kim diýdi Halmyrat aga diýdi maşynlaryň tekerlerine sürseň bolar diýdi şo pagta ýagyny ýagny çigit ýagyny şoňa şol işe ýarar traktorlaryň ara maşynlaryň tekerlerine sürmäne ýarajak halk biçäre şoňa-da zar bolup dur şu wagtlar. Şu ýerde men ýene köp gürlemäýin Leýla hanyma söz bereýin. Sag boluň Jahan abla söz bergeniňiz üçin. Ine bu Bahar abla aýdyp geçdi-de, bize sabahda gel nä ýeredik dep. Hemmämizem şundan ýeredik. Margarin. Muny nädip görseň, arýakyny bir tegşirip görseň, barlap görseň, iň zerarly zat şu margarin eken. Hawa. Iň iýmeli däl zat şo. Hawa, ne üçin bizäni ýurtumyza, bizäni halkymyz üçin ne üçin başga ýurtdan ýa sarýag satyp alyp bermedi? Tereýag-da gelle, ine Türkiýede magazinlerde durupdy sarýag. Ne üçin şulany halkyny oýlasa şuny ne üçin alyp bermedi? Hem arzan dep hem ne dep bize şuny ýeredik. Bizäni çagalarymyz hem şu bilen ösdi. Şu bilen ösdükden azanda. Azanda diňe şuny tapyp ýeredik. Tap bilsek unda da. Şuny üçin hem halkymyz neden ýurtdan vazgeçip çykyp kaçyp gitmeke mejbur hala geldiler. Osunam bizeni döwlet başçy degeniňiz ya kowus içindeki döwlet başçymyz eger özüni tohumyndan e, birisi kesel bola goýsa başga ýurtdan baryp ekkeledi näni Germaniýadan doktorlany getiredi. Osunam özlerini ýiyecek zatlary başga ýurtdan geledi. Bu ýerde ne üçin halkyny äsgermidi bu? Halk halk bilen bu adam bolup durtdy. Ýene-de bizäni iýjek zatlarymyzam e, şu pagtamyzy, nelerimizi kolumyzdan gaýryp alyp bugdaýlarymyzy terror toparyna geçirerdik, e, talibanlara geçirerdi. Kany bir de muny halkny oýlagany. Halkny düşünmeydi bula, halkny oýlamydy. Halk biçaralar öz gününi özleri görjek dan indemin başga ýurta gidip işläp çagalaryna ýagşy zat ýedirjek, ýagşy zat giydirjek. Lekin şuňadam ýol goýmaýatyr bula. Ani şuňa no diýsiz indi? Şuny meni düşünçem bu halkyny oýlamadymy? Halkam muny oýlamaly emas. Halkymyz daşary ýurta gitip bolmyn, e, çykyp vazgeçip bolmyn birin. E, kesel bolup ýok bolup gitmeyin birin. Bize taza Türkmenistanymyzy kurmalymyz. Halkymyza ýagşy karamalymyz. Halk bize gerek. Bolmasa Türkmenistan degen ýurt, Türkmen degen millet ýokalyp gitjek. Bulara Ýok boljak diýsene. Ýok boljak. Özlerini, gününi özleri görjek halky. Lekin muňa da ýol goýmaýatyrlar bular. Diňe özüm bolýyn diýdi. Halkam indi muny düşünmeli emas. Arkadag degen gepni goýmaly, şöhrat degen zatny goýmaly. Şöhratnam öz halyna goýmaly, başgasynam öz halyna goýmaly. Gerekmidi bizere mundin Arkadag dep ýalakaçylyk etip ýürgenlerem. Ýalakaçylyklaryny ýüzünden bize şundi ýagdaýa geldi halkymyz. Ana şuny aýtdyn dedim, sag boluň. Sag bol Leýla hanym. Dogry aýdýaňyz. Söz alybilerin. Hawa, Jemal hanym sen aýdyber, aýdyber Jemal hanym. Biziň Türkmenistanyň halky şu öz göbegini özi kesip haçan bir bize bar hä hökümet diýen zat bir öňümizde durup ýa bir ýerden market açyldy ýa bir ýerden fabrik bar ýa iş iş ýeri hiç hili ýok aýaly ýok gyzy ýok diňe inşaatlarda gezip ýörler türk firmaň elinde türkleriň iş oňurmaýan gezip ýören bir gapydaky garawulam bara biziň iň bejerikli iň ökde ussalardan 5 gat ýokary alýar aýlygyny bizde şeýle bir oglanlar bar ussa ýöne hiç bir gadyry ýok Ne marketleri diýin, döwlet magazin diýen zat nämä gerek? Döwlet magazin bar da, ine Raýpo bar. Garpo, öň Raýpody, indi Garpo boldy da. Aşyrbaýdy başlygy. Aşyrbaý türmä gitdi. E, ýerine neme işläp oturdy. Ýöne Aşyrbaýyň o ýerde ady Aşyrbaý diýip, Aşyrbaýyň Garposy da şo ýeriň başlygy Aşyrbaý. Ýöne türmede özi ýerine-de nemäni goýdular. Kim o Esen Söýünmi Esenmi bir neme bar da polisiýa. Ana şony goýdular. O polisiýa ýöne Aşyrbaýyň ýerine işläp otyr. Ine bu da bularyň bir neme düzgünleri. Onsoň e, paýoga gelen zatlary un bolsun gowy zat gelse, olary halka paýoga diýip bermeýärler-de, ony aýratyn magazinler satyp otyr. Aşyrbaý şony bilip otyr hemme zady. Te Aşyrbaýam şo ýerden hakyny alyp otyr. Ine bu başyňdaky garakçy. E, Türkiýede her bir zadyň taryhy bardyr. Ýazylýar ta ine bu sagatda, bu nemede plan wagta çelli diýendirler. Ýumurtgalaryna çelli şeýle. Nemeden e, geçendir barlagdan. Türkmenistanda haýsynda barlag bar? Hiç zadyndan Möhleti. Neme Aşgabatda köşüde neme lýaşka aldym men. Ýanymyzdaky gyzlar tamdyrda işleýärdi, ol nahar bişirýärdi. Lýaşkanyň şeýle eränden soň içini açdyk, içi gök. Eýle bir porsan etiň ysy gelip dur. Yzyny etdiler-de, bu näme diýse, men näme elde neme etdim ony diýýär. Magazinçi aýtdy-da, men näme elde diýdi, e, meň diýdi eldäki towugymmy diýdi. Bize-de gelen şeýle diýdi, şeýle-de berýäs diýdi. Ýa şeýdip halka iýdirip otyrlar. Hiç magazindäki zadyň srogy ýok, makaron alýarlar, gidýärler ýene bir zat alýarlar, gurçukly. Men bäre gaýtmakam bara uny elände iki-üç gezek elýedim da şony, iri gözünden, maýda gözünden, elekden elýedim. Maýda-maýda gurçuklar çykýardy undan. Ony nirede saklap halka iýdirýä? Bolupdyr-da, ol gurçugyny eläp aýyrarsyň. O gurçugyň ýumurtgalary bar-a. Men biofabrikde işledim, ekine neme berilýän, ekine gurçuk düşdi diýip, kebelek öndürýärdik-de şo nämä goýmana. Şonda görýärdim. Gözüňden ýitip barýan ýumurtgalary bolýar oň bar-a. O birazjyk yssyjakda dursa eýýäm daşyna gurçuk çykmana başlaýar. Ýa halk halk Ozal neme halk ony iýdi-de. Näme boljak? O gurçuk bagyr bagry bagryna gurçuk düşüpdir boljak. Ine gawunlara, kädi o zatlara gurçuk düşdi. Gurçugam gaty erbetdi. Palta bilen ursaň şo gawun parçalanmaýar. Ondan-da halkyňam garyplygy. Şo gawunyň gurçuk geçmedi bu tarapyna diýip, şony arassalap iýip oty iýip ýörler-de. Oý gurçugyň ýumurtgasy bolýar ony, ondan habary ýok. Şondan Türkmenistanda ine ara soraşdyryp görseňiz aýdarlar. Men özümiň bilýänim iki-üç sany ine Sülgün Sülgün diýip birje gyzjagaz bardy Köşüde. Häli kiçijik şo ikinji klasmy näme şolar ýalakdy. Bagryna gurçuk düşüpdir, operasiýa boldy. Onsoň näme nämeden boldy diýip eje ejesi bilen gepleşip oturduk-da, şonda aýtdy, wah gawun diýdi, şo beradym-da men şeýdip diýdi. Men aýtdym, munuň ýumurtgalary bolýar, gurçugyň özüni aýrybilersiňiz diýdim, ýöne ýumurtgasyny aýryp bilmeýäňiz diýdim. Ol özem ölmeýär o gurçuk. Biz nemeden Gitdik bir pagtasyzdan gurçugy bir defim nemeden gurçugy aldyk ýeriň doň wagtynda gitdik şony gurçugy aldyk ondan soň şony bara holodilnigiň doňýan ýerinde goýduk çykaryp ýene-de aldyk gurçuk ýene-de o doňy çözülenden soň hereket edip başlady. Ine bu ekinlere gurçuk düşüp, pagta gurçuk düşdi. Hä şo wagty şoň gurçuk düşmäňem ösüp duran wagtydy. Häzirem bardyr ondan habarym ýok. Men bäri gelenime 11 ýyl boldy. Ýöne şo gurçuk ölmeýän eken. Onsoň bu gurçuk ýumurtgasy adamyň içine gitse ölermi? Ölmez. Ol bagryna gidýär. Şeýdip bagry gurçan her bagry gurçan köp operasiýa boldular. Ine Telmansk raýonynda bir çagaň bagryna gurçuk düşüpdir. Ejesem bilenok ony. Şo gün-günden reňki saralýar, saralýar. Buny bar bir günem doktora götürýärler. Ýykylýar-da özünden gidip çaga doktora götürende gurçuk iýip gutarypdyr bagry. Öldi şo çaga. Hany biz nirde biz baý döwlet-ä. Näme üçin bir çagany gutaryp bilmedik? Näme üçin biziň halkymyz gurçuklyň zady iýýär? Näme üçin porsan läşge iýýär? Ine bu-da biziň özümiziň hem günämiz bar. Haramgula Jemal ol kellesi näme işlejek işini bilenak. Oturan ýerinde hälem bir iýip, birem tualete gidip syçmany bilýär. Men şu gorkýan şu haramgulyň ýanynda dursaň bar aýdýandyrlar ýanyndakylar. Ýok, çörek beýle däl, agzyňdan iýilýär çeýnäp. Ýogsa aşagyna sokup iýerdi. Bä bärde-de bir deşik bar, beýle iýip bu iýilýändir diýip ýalňyşardy, götüne sokardy. Hälem agzyna agzyňdan iýilýär diýip aýdyp durýandyrlar. O ýa beýleki bar ogly, ogly özünden beter o institutda okadym diýip institutdan kowulyp ýene pul bilen baryp ýene-de kowulyp ýören samsygy getirdiler başymyzda goýdular. Olam näme? Türkmenistany bitirmeli. Bize başga döwlediň, Hytaýyň, Owganyň ýa-da Russiýaň Türkmenistanyň halky bilen näme işi bar? Olaryň gözi seň Türkmenistanyň ýeriň baýlygynda. Marketlerde hiç zadyna şek ýok. Makarony alýaň, makarony şeýle pakediniň aşagyna gözleseň neme bar? Gurçuk maýdajyk maýdajyk nemeler dökülýär. Makaronyň gyryndylary dökülýär. Men öň 2014-de geldim men şu ýere. 2014-de gelen ondan öň şular ýalydy ýagdaýlar. Häzir çagalar aýdýar-a, Eje, Türkmenistan ne sen giden wagtyň jennetmika diýýärdiň diýýär. Haçan biziň Türkmenistan Türkmenistanyň halkynyň ýüzi, ýüzi güldi. Mysal üçin Nyýazow gowudy diýerler-de. Nyýazow näme, näme etseňiz şony ediň, günüňizi görüň diýdi. Türkmenistanyň baýlygyny men ogurlaýyn, Her ýere gaçyraýyn, elimden gelenini edeýin. Maňa azar bermeseňiz boldy, ogurlyk etseňiz, ogurlyk ediň, jelepçilik etseňiz, jelepçilik ediň. Gidiň Türkiýede küntiçilik ediň, gidiň Arapda küntiçilik ediň ýa-da gidiň biriniň tualedini arassalaň. Şeý diýdi. Ine Jemal Saparowa ana aýtsyn-da näçe sany aýal-gyzlarymyzy satdy. Ony bir açyklap bersin. Halky şu derejä getirdiler. Indi birisi äriniň üstüne biri bilen gezipdir diýende bar-a geň görer ýaly bolmady. Hä şeýlemi diýip geçilýän döwür boldy. Russiýa zamanynda-da şeýledi. Russiýa zamanynda ýöne gowy ýeri iş bardy. Gidýärdiň, gelýärdiň, aýyň dolýardy, aýlygyňy alýardyň, ölmez özi. Günüňi görýärdiň-dä. Al neme diýe, ýöreseň, ýöreseň, kölegäňi kowalasaň, kowalasaň, şo bir, bir duruşdadyr. Şonuň ýaly biz bar-a, kölegämize kowalaşyp ýaşadyk. Ýaz geldi, öz başymyza bolduk. Oh, jennet diýdik. Jennet däl, biz jähenneme girdik. Türkmenistan şu wagt ýerdäki jennet däl-de, ýerdäki jähennem. Ondan soň Haramguly geldi. Nyýaz, Nyýazow öldi diýdi, bu gowy boljak. Pensiýalary kesdi Nyýazow. Öň-ä ejesiniň, dädesiniň pensiýasyna garaşyp ýaşaýardy halk, ýaşlar. O pensiýanam kesdi, ejeň ölse-de gynanmaly däl, dädeň ölse-de gynanmaly däl. Äý, biri, biri kemedi, zaten biz özümizi bakybilemizok diýmeli bir ýagdaýa getirdi. Ine bu maňka geldi, aý pensiýalary men dikeldýän, öýdýän, beýdýän. Halkyň bir ýyl ýaly gözüne girdi, aý bu gowumyşyn, her kim öwdi-de öwdi. Öwe-öwe el ýetmez etdi, soňunda Türkmenistanyň halkynyň öz elem ýetmedi, bir gözi, bir görse Putiniň elinde otyr, alabaýly neme orda. Türkmenistany. Şo öwgi öwgi diýlen zat gowy däl-dä Jemal şo öwgi hiç bolmaly däl. Ynha ösen ýurtlarda asla öwgi diýlen neme ýok ýan Ýeňiş aýtdy bir gezek şu eleşdiri analiz etmek eleşdirmek şo zatlary aýrypdyrda ýerine öwgi söz öwgi bir nemesi gelipdirda orta çykypdyr seň aýtjak bolanyň şeýle. Hawa şo taýýarlaýarlar-da men o ýerde oturaýyn senem meni öw Utanmanam bar, öwen wagtynda-da beýle nähili bir pahyr pahyr knopkasyna-da basýa Nyýazow. Ondan soň bu bar, ýaşululara bakyp gülüp geplän bolup, ministrlere bakyp gaşlaryny çytan bolup, özüni indi bir agzyma hapa gep geldi-de agzymy bozmaýyn, nämäň nämesidir dir öýdenok. Indem. Öwgi bilen öwgi bilen halkyň garny doýmaz diýjek bolýaňa Jemal sen. Çagalar öwgi bilen işleri aç, sumkasyna bir el ýaly çörek goýup gidýärler. Gyşyň sowugynda kellesinde taýgajyk bilen bir ýaşyl köýnek, şoň bilen dagdyraşyp dur. Ondan soň olar böwregini sowuk aldyrýar. Aşgazany üşedýär. Ondan soň näme edýär? Ýatyp ýatyp, biziň milletimiz bar-a, halkymyz ýatyp-ýatyp açylýar keselden. Ýatyp-ýatyp açylýar. Ne doktor bar, ne iýmit bar. Leýla söz gezek bereli, ýogsa meni kowar. Ýok, sag bol, sag bol. Gowy öz pikirleriňizi aýtdyňyz gyzlar ynha. Şu ýerde menem birazajyk goşaýyn şu iýmit ýetmezçiligi esasy näme biziň zenan maşgalalarymyzyň çaga dogurmasyna-da, çagalarymyzyň ýaňky milletimiziň köpelmesine uly zyýany bar-da. Sen şo gurçuklan makaron, gurçuklan un, çüýrük bir möhleti geçen Eti iýseň, nädip sen zenan maşgalalar çaga dogrup bilsin ýa-da? Bu ýerde, bu ýerde ýene-de keselçilik orta çykýar. Milletimizi gyrgynçylyga getiren zat-da bularyň hemmesi. Şoň üçin aýdýar-a, ýerli dolandyryşa geçmeli, ýerli öz-özüňi dolandyryşa geçmeli, ykdysady reformany etmeli, onluklaryňyzy köpeldiň. Hemmesem esasy şu ýerde ýerli dolandyryşa geçmegiň ýene-de şo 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 tema gelip direnýär-da. Leýla hanymam bir gysgarak tutar-da muny. Biz indi gepleşigimiziň biraz soňuna geldik. Şonuň üçin Leýla hanym biraz gysga tutarsyňyz, size söz bereli. Bolardy, bolardy, sag boluň. Men şuny aýtyp ötjek edim-de, men 84-nji ýyl, 85-nji ýyllarda bir magazinde işledim. Şunda ýaňy magazinde işlegenimde koýny etleri geleredi doň. Bilinmän ýene nowy etler geleredi. Içinde ýangyny içini içi açyk bolady ku. Şuny içlerine sıçanla girip sıçaga. Doň etni içinde. Sıçanly boklary bar edi. Ezelden bizeni halkymyzy zerlep ýatyr ekende bular ezelden şu türkmen halkyny hiç türkmen milletini hiç millet nesinde adam şeklinde adam nesinde görmegenler de. An şuny aýtyn dedim. Gara. Sag boluň. Genosid, genosid ýagny halky ezip ezmäne başlapdyr da şo sen 85-nji ýyldan bäri däki gürrüňleri aýdyp otyrsyň. Watandaşlar şu ýerden ha biz esasy öz onluklarymyzy köpräk işe girizmeli diýip Halmyrat aga-da, Sapar aga-da kän aşagyny çyzyp-çyzyp aýdýar. Şonuň üçin biz öz onluklarymyzy şolar bilen köpräk işleşmeli, şolar bilen köpräk aragatnaşykda bolmaly. Şonuň üçin ýene-de biz bu gepleşikleriň dowamyny ederis. Näçe aýtsaň aýtmana mesele kän, bir çetinden tutsaň ýagny eliňe gelip dur diýlişi ýaly şo şo dogrudanam hemme meseleler öňüňe keserip-keserip gelip dur. Ýene biz bu gepleşikleriň dowamyny ederis. Başga sizde goşjak aýyrjaklaryňyz bolmasa onda şu ýerde gepleşigimizi jemlemek isleýäs. Aýjahan men bir iki mundyňy alaýyn seň. Hawa baş üstüne. Halk bar öz ýeriniň eýesi bolsa bizde ýeriň otura diýip berýär-ä. Seň seň ýeriň de işte pagta plan dolmasaň eliňden alýar. Eger-de halk özüniň ýeriniň eýesi bolsa, men şu ýerde işläp ýörün, bularyň bar-a fyndyk ýeri bar. Gyşyna ýagyş, gar bilen suw içýär. Diňe fyndygyň içiniň bir hapa otlaryny aýyrýarlar. Onam neme bilen aýyrýar, özüniň ot aýyrýany bar-a. Hawa. Bilen aýyrýarlar. Fyndyk toplama wagtynda-da bar, ha, bir hepdelik, on günlük işi bar. Köpçülik bolup bir toplap alýarlar, giden pul gazanýarlar. Şondan jaý alyp oturanlary bar. Biziň Türkmenistanda öz ýerimiz bolmansoň biz hiç zat edibilemzok. Saňa beren diňe pagta ek diýe bolany. Fyndyk eksin, halkymyzyň öz ýeri bolsa, biri fyndyk eter, eker, hoz eker, miwe eker, alma, mandarina biz daşary ýurtdan näme üçin almaly? Näme üçin biziň özümizde önýär? Şeýle bir gaty gowy ýerimiz bar biziň Türkmenistanyň ýeri. Hem ýagyşymyz öz ýerinde, güneşimiz öz ýerinde, näl syjaklyk bar. Hem banan ekýärler, bärde banan hem ekip otyrlar, hemme zat adamlaryň öz ýeri bar, ekip baýap otyrlar. Biziňkiler bolsa Olam nesilden, olam nesilden nesile geçýär diýsene, oňam ýeriňem nemesi tapusy. Nesilden nesile geçýär, miras. Şu işleýän ýerimde babam atasynyň atasyndan galan atasyna geçen, ondan muňa geçen, bundanam indi çagalaryna geçip, o deňiziň boýunda ýerleri bar eken, şo ýerini tatil ýer edip oňaryp, giden pul gazanyp otyrlar. Biziň Türkmenistanda bir kommerçiýa açsaň, MHM-ler üstüňden aýrylanak, her zatdan bir bahana tapýar. Sen arak goýupsyň bir ýere, birem özüne degişli bolsaň, pul berseň, sen näme goýsaň şony goý içine diýe, suw guýup goý iki sanagyny aşakdan satyber diýip öwredip gidýär saňa. Özleri öwredýär näme etmeli. Ine biziň halkymyz bar-a, indi gözüni açmaly. Her kim öz ýeri bolsa, seret kinolarda-da görýändir. Bolmasa telefondan araşdyrsynlar, görsünler. Türkiýede nähili, başga ýerlerde nähili, nähili jaýlar salynýar. Biz öz ýerimiziň eýesi bolmaly. Şonuň üçin hem ýurdumyza eýe çykmaly. Özümiz üçin däl, indi özümiz ýaşymyz ýetjek derejesine ýetdi. Özümiz hözirini görsek göreris, görmesek çagalarymyz bar, agtyklarymyz bar. O Türkmenistanyň ähli çagalary biziň çagalarymyz-a. Ine şu biz şu ýerde sürünip ýörüs şeýdip-de biziň çagalarymyz sürünmesin. Şonuň üçin biz aýaga galmaly, Türkmenistany ölmeli, ýitmeli gazanmaly. Şu wagt öňümde biri oka tutyp ölýäň sen şo ýerde diýse, aňry ujy gazanyp nähili gazanyp almaly mysal aýaga galmalymy, gitmelimi, söweşmelimi, hemmesini etjek. Etjek gazanjak. Özüm ýaşamasam çagalarym ýaşasyn. Ölsemem yzymda at galýar, ejem Watanym üçin öldi diýip, çagalarym gurur bilen gepleýär, guwanyp gepleýär. Halkymyz oýanmaly, ýurdumyza eýe çykmaly, bolmasa Türkmenistany towuga ýükläp etdi. Ors görüp otyr hezini, Taliban görüp otyr hezini. Hytaý gelip öz ýeriňde saňa, sen öz ýeriňde Hytaýdan gorkup dursuň. Öz ýeriňde türkden çekinip otyrsyň. Senden ýokary aýlyk alýar. Sen öz ýeriňde işden gijä galdyň, gijä galdyň diýse meni işden kowmasyn diýip, o ýere bakyp dursuň. Iň namys ediji zat bu. Iň namys. Biz muňa garamaýaklyk diýerler. Şoň üçin biz watanymyzy gazanmaly. Näme etsegem eýläk ýatsa-da gazanmaly, beýläk ýatsagam gazanmaly. Ýaş nesillerimizi süründirmeli däl. Ýeter. Sag boluň. Borjemal sag bol sag bol. Onda näme şu gün indi şu topraklarymyzy halkymyza paýlap bermeli. Şu esasy ykdysady reforma gelip direnýär. Ýene-de ýüpüň bir ujy, ýumagyň bir ujy ýene-de şu şo meselä gelip daýanýar-da. Indiki gepleşiklerimizde-de giňişleýin şu ýerli öz-özüňi dolandyrmak, toprakymyzy, ýerimizi milletimize paýlap bermek, bu temalar hakda, bu soraglar hakda ýene-de giňişleýin gürrüň ederis diýip, şu ýerden hemme watandaşlarymyza sag bolsun aýdýan. Siziňem gyzlar şu ýere gymmatly wagtyňyzy aýryp gelip, gyzykly öz pikirleriňizi aýtdyňyz, gyzykly gürrüňler berdiňiz. Başyňyzdan geçen iýmit meselesi, şu iýmit ýetmezçiligi hemmesi barada beren gürrüňleriňiz üçin sag boluň. Ýene-de gepleşiklerimizde sizi görüşmek niýeti bilen şu günki gepleşigimizi tamamlaýas onda. Hoş sag boluň. Sizem hoşlaşaýyň. Bolady sag boluň çakyrganyňyz üçin. Çagyranyňyz üçin köp sag boluň. Sag boluň sag boluň. Sag boluň watandaşlar.